Şu adam yüzlük orta yaman kıynay. Dikkizan ağam gayret etmenin büyüyor diyen olun tey dilaylanan ağay. Ama böyle ayarlıca olsun gelin olup gör deray. Şu bedege aytmasak bolmaz ay. Ey ne ay o? Bolsa mı yaptaylar? Bak bu gel ya ağam. Ne mi ya? Mamada bir çak bollay. Bilen atma şunu. Davno çak bolladan şu maddiye musun? Şu diyen bir ağamca bir alperay da olur. Gün alpere ya. Aytta ara ne alpere? Ayttın da vermedin mi? Aydamak mı? Aydamagan çağa o. Ağamca ne görüştü ama. Eyüp döçek. Fakatlarının o üçüncü ayarla attım buraya. Ara kalanlar ne? Allah. O geçen ay. Ama gitti dursana. Allah. Kuzum şey diye ne? Direkt yeter. Şuradan alana kovay. Ey bobza nasıl? Şolun ki alana kovay ne? Ey vallahi bobza. Gördün mü arada? Kirli mi? Dayı. O burada ne? Seyretli. Tarihe. Sütlük diye. Gel süydüğün ne gün karayım? Ay şu alanın sonları böyle yaptı da. Ağam ben diyelim gönüllü adam sana adam. Yok seni. Kulaş mı yapayım ho? Ne bu olur söyle. Hadi lan böyle bu sefer. Ay dursan o sana adam. Üçüncü ay şöyle. Ya dinle ya olurdur gaydarla ho. Dinle. Çepe bir deli. O çumkta güzellerla. Ne aman lan? Yumruğlarla ho. Çumkta güzel. Ha! Ho. Ay ona almak mesele de onlar mı kalmış yani o? Ho daha şeyler mi var mı ha babam? Al ver. Sahip gelmek onlar. Hadi ondan kapta dur diye. Ağam sen. Niye filardı şor? Filardı no. Sen ne var? Bunların top başında. Kalanlar yatırılmaz mı? Söz veriyorum yatırın. Ama aramızın mincet diyersin. Ama mesela mincek. Kelle kaskal minne lan. Kendi kaskalı. Gelmek şu kaskalı mı yani? Kelle kaskal minne. Oraya kaskalı mı ne yerine bakalım? Alp versen oraya da. Kaskalı çıktı ya yani. Pravan mı? Ne? Pravan mı o? Pravan mı işin var sana? Bravo da öğretmen. Pravan min koluna on. O men yorulunca kala ama o. Ya öyle min koluna da mı yordu? Min beni vurdun ha o. Tüm ben öyle sıkıntı ne yapıyor? Yo sen ağır öyle minerdin tam yordu doğru minerdin. Bunu çattırıkta kaptalar. Korku dependen ayrı işin var tarar o. Doğru adam tam çoğundur bak bravo da la yarın o. Yapma min ala detti. Ne bu var ya no. O lurko senin üstünden ayrı kelle ama bana bekler o. Aha ki lur kodik ne memur mu diye can adam. Şu haftada 3. ay Kur'an'ı torunda o işte. Ağam men diyen üstüvür lalo. Men diyen iki lay. Ay tapal ne ama o ne son olmadı ki onlar ödeyen ne. Onlar no kayaklı. Oraya kayaklı ne vereyim? Evereyim. Ay şey delay. Görmeyi denen onu ver. Uli. Şu kayaklının kimin önüne? Bu bana baba ama. Hem o bol bulma. Bir tenen ulik appasın ne geçeyim. Ağam sen ne para? Sen ne bara diyeyim orada. Menki külünü çıkarmadın ama. Gelip yaşayın var. Filip yok. Men yok. Bak senin dışarına çarp şaran. Olur min evladının ayağı terecik. Ulun yandan ulun. Bilmem o buldu terip. Bilmem onu. Gönlük gelip yaşayıp beni görmedi. Ağam sen ha. Bana değil. Baba. İlker medince bırak. Baba. Son kalkana mümkün. No. Bu kolma var sen. Şey mağazasında buraya gidelim. Gibi de en son bildi. Anlamına baba gururun etti de. Sonra ara. Bir oğlanın oldu. Mümkün. Arkadaş terip minip vermedi. Dayarak getirini bilemok terip. Veriyorsun. Yok. Ağam men ne bak vergerim yanmay. O ralonu zaman tırtır da değil mi? Yok yok. Yupitra yanım badayım. Tırtır da mı? Yok motor ya sana. Men gelmek vermiyor. Ey fahri gene ne öyle kadar ama da demin ettin evde. O her aydan da olur on gelini o 3 ay yapıyor da yaptık götürdün ne? Yok men var yanda ho. Ne yaşıyorsun? Ha? Ne yaşıyorsun? Kalk buyur. Ay o bilir orta o. İyi mi? O benim illa bula yüzün ha o. Şöyle mi? O zaman da tattırına o kartta kıt bol ya. Yine var şuna çak yapıyor sana bir yerine. Bak hadi gel. Yok zaman yine. Ya bu öyle derli geçedi. Yo, men o kıskandan neden kuruluş bilecek olur.
düşman gayretten ağır yatıyorlar. Ayırına kadar duvar buradan bugün içecek. Necip olur bir kilden tenkler çıkıyor. Kuruyor kartın yoluna da bayram görünür. Ağamcan bu Başka kim neyse olsan o. Ölüm takmini bu kıydım kovurayım Allah bacak kuruyor sana. şöyle mi yok? Onun var ya, son yeri geçtiğinde kurum olmadı mı? Bitti bu bana oraya. Yeri geçtiğinde bilmiyorum. Karışmak kıyına var ama. Ya 40 kadın özüm çıkacak. O da işte. Öyle anı bağlılar. Onun azabıtlı olsun da Səmma kim əpkə calımsız, yaxşımsız? Şu sestra balamı oxşa girizə qoyacaq edim, kömək edib biləsilərmi? Rəhmət bizəm yaxşı. Medipol degan bir oxuş var ekan ha? Hamma bizinkilər şu yerdə oxuydu ekan ha? Ha. Oxşa option barmasa da kontraktni to'lasak diplom berami? Ha. O so'ng Erika barsak yuvarib beradilar ha? Bo'ldi esa xabar o'zlaringizdan. Viza necha kunda chiqib turibdi? Yaxshi, yaxshi. Lekin hamma zotlarni sizlarga ishonaman. Yaxshi. Sog'man yuringlar. Alo. Janashni nima diyor? O'tmi? Seni yomon turibdi bo'lib, ancha bo'lib ketibsinglar. Kanariyal bo'lmasin ey. Qurilish bilyapmi? Tutam yo'qmi ishingdan? Men avara de, enem dağılanım qurulishdim. Mana hamma kim o'qib o'tdi-yu. Menim bara de gidasammi diyon, turka o'qiva. Uva. Şona sen bilen qurulishayın dedim. Gayrat et kömöge de janashina qadring bilen. Uva. Men mana hal dokumanam bilyona, yomon o'tdi o'qiyon. Şol uğurlardan bir bölüm yo'qmi? Endi bir elimden gelyon karta, sen bilyon-a özüň, öňüm bile okuýardyga. Uwa. Internetim oňa çeken ýok ey. Onda akşam gepleşäris. Sen işten çykyp maňa jaňa daý. Ha boldy onda garaşýan, köp sag bol, taňry ýalkasyn. Ha berekella, malades sen-a. Ýaman begen ýön şöýdip işläp ýörüňä. Onda akşam habarlaşäris. Bolýar. Bolýar. Qıydım salam. Qavmi ýagdaýlaňyz. Qaw bizem Hudaýa şükür. Ine otyers. Qıydymjan TikTokdan videolaryňyzy gözledim-de beter qawzatlar paýlaşýan ekeniňiz. Haw qıydım, menem qıydymjan ma da sen bile bir deňe çerrak ýaşda Medipolda doktorçylyk okudasyň gelýär-de qıydymy? Heýwe, qalmadymy o bölüm? Nanem, indi näme sekka? Ha, indiki uradayn. Ha. Hawu? Vallahi mana men indiki hökman habarlaşak sen bilen. Han dädesi bilen bir maslahatlaşaýyn. A geňeş toýa gidip gelmeň oty bolan bir sagatdan bäri. Borgydım onda siz bilen habarlaşaýyn. Bolýa. Wy salam qyydym. Qıydymjan, goýmaň otmy? Oy mena görüntülü jaň edip otyryň açmarsyň öýtdüm-de açdyň da qıydymjan. Adyň näme qıydym? Gödel. Gödeljan. Qıydym seret men oglum. Ýaň ýakyny gullukdan ýelli da bolýan. Goçak boldy da oglum okuwa ýörjek bolýan bolýan. Nirden näme dip başlajam bilemmi? Da qıydymjan men. Bir kömek edip bir gollo bermeseň da bir goýja okuwa salalyň. Ştaýda bara Maysa mollumyň oglum geçen ýyl gitdi de okuýany haýsy urda okuýanna bilemmi? Men onu sorap öwrenörün ha. Ondan bara oğulcumam öz Google'ya, İngilizçanem Google'ya, Rusçanam Google'ya. Bir dili urundan okutsagan bolýar ýdymjan, gözeljan. Yaman begenjekde men gaty bir saňa alkyş okujak da ýdymjan men şu kömek etseňiz. Hawa. Qıydymjan mene barar teňre gürleşber aljyrap şu elimdäki ırdyňam üzýän nädir şunu qıra goýaýyn. Hanonno bir maslahatlaşalyň qıydym goýja edip. Sen bir gyzyklan Türkmenistandan tölek edip boljak uniwersitet haýsy? Hawa.
Ne inayca bolup men şo mollum diýäne goňşymyzda şoň okuwçylar gurrun berýär. Ol okuwçym onno koýa, bul okuwçym munno koýa diýip meyip enay gurrun berip otyr da bolin. Men gurleşjek oň bilenem. Bir gowjura salalyn. Hawa. Bor gyzymjan onna men oglum bilenem gurleşjek, dilurun isleýärmi, ýa başga zatmy? Stewardesse. Ola gyzlara gelişýär ýöne o bölüme. Hawa. Onna gyzymjan sizden bir maslahatlaşyň. Menem maslahatlaşaýyn. Hawa. Ondan soň teň bilen ýene men bir arkaýyndan gurleşjek. Alo. Agay gowmy? Agay gyzylanyga dönüň agay jaňda açaňy. Приглашениям tapşyranma bir hepde boldy da jaňa derne onuň izni üzmän. Haçan çykýanyny? Bolýa, onuň näme etmeli? Gelenden soň? Hawa. Bolýa, viza tapşyraňda kömek etýärler dämi? Berde de ofisyňyz bar gerek, nomerlerini zadyn maňa oklarsyň. Näme dokument gerek? Öýüňe gidip jaňa meden oklay. Bolýa, men wara enemlere gidip geljek. Ha, şoňa çelli ýetişerne gelenden soň. Bolýa, bor düşündim, tagym mozaik viza gitmellämi onuň? Näme bermeli olary? Töleg bolýarmy? Sen wara şu nomerlerini, ha, onuň gerekli dokumentlary, näme bermersini maňa oklaşdyr, ýazyşdyr. Töläpçik men zat edip gaýdyryn. Bolýa, onda men oňa çelli wara. Hawa, gerekli zatlamy alşdyraýyn ismi. Eşik zat aljak bolýanna. Aňarda hawa näil şu wagt? Hawa gowdamy? Men wara gaty ýuq eşikler bilen barýan. Öňümden çykarsyň Näme teýin saňa? Türkmen çörek diýdi. Bolýa, bor. Bolýa, onna işläber, ondan akşam habarlaşaýar arkaýyndan. Bolýa, ýadymdan çykan zat bolsa ýatladarsyň. Bor gülüm, bolýa. Paka.